kardeşler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimizde men İşaya Peygamber'in kitabının 30. babından gürrün etmek isteyen. İşaya Peygamber'in 30. babında biz İsrail padişası Yezekiya barada, onun eden yanlışlığı barada gürrün ederiz. Ve gelin bunun üstü bilenler bize bugün ne mezatlar öğretmek isteye, onu ortaya çıkaralım ve ondan öğrenelim. Gelin 1. babtan 30. babın 1. 7. ayetlerini birlikte okalım ve kâbir zatlara üstünde durup geçelim. Pitneci halkın dağıt gününe, olar meninkini değil de öz niyetlerini berca ediyerler. Menden soğraşman, ılalaşık bağlaşıp, güne üstüne güne koşuyarlar. Bunu rep aydiyandır. Faraonun penasında penalamak için, Müsür'ün kölegesinde qoğnalga gözlemek için, menden genişsiz Müsür'e gidiyerler. Faraonun qoğrağı olara utanç, rısvalık olar. Müsür'ün kölegesini penalamak, baş tutanları zagonda bolup, ilçileri, hanası yetenen bolsalar, özlerine peydası bolmadık halk zerarlı utancak ağlar olar. Ne yardım beriyer bu halk, ne de peyda beriyer. Qaytam oları utanca ve gıcalata koyar. Ne gep hayvanları barada peygamberlik, urgaçı hem erkek arslanın, alahörenin hem uçyan yılanın, yaşayan alada hem hasrat yurdunun üstünden geçip, baylıkları eşiklerinin arkasına, hazınaları düyelerinin örkücüne atıp, peydasız halka ekidip beriyerler. Müsür'ün yardımı boş hem peydasızdır. Bunun için men onu ümsüm oturyan Rahab deyip adlandırdım. Yine bu ayetlerin üstü bilen Huday İsrail halkını yazgarıya. İsrail halkı ne mezatlar etti? Gelin bu tarihe ünüs verelim. Bu ayetlerin yazılan yerine, vaktine dolanıp gelelim. Bu yerde İsrail padişası Yezekiya üstüne çözüp gelen Asirya padişasına karşı durmak isteyer. Onlar ona korku salayarlar, onun üstüne basıp alacak olup İsrail'in üstüne gelip otururlar. Ol korkuncuna näme etçegini bilmän, şol döwürde ecizläp baryan Müsür padişası Faraonun yanına Hudaydan soraman, Hudaydan maslahat alman, Hudaya dilek etmän, onun isleginin nämedigini bilmän, olar ecizläp baryan Faraon padişasının yanına onun bilen şertnama bağlaşmaga gidýärler. Şonun üçin Hudaýyň gahary gelip bu sözleri ona aytdı. Menin bilen maslahatlaşman, menden soraman, öz niyetlerine, meninkini değil de öz niyetlerine berca edýän bulara seredin, menden soraşman, Müsür'e ılalaşık bağlanışmaga gidýärler. Bu nähili ılalaşykdy, näme üçin muňa Hudaýyň gahary geldi? Bu ılalaşyk şeýledi. İsrail halkı Asiryadan korkup, Müsür'ün Faraonunun yanına barıp, sen bize baş penalık et, sen bizi qora, sen bizim üstümüze, bizim bilen koşulup bizim arkamızı tut da Asirya'nın padişasını, onların koşununa karşı söveşmeye bize kömek et, yarak ver, güç ver, eskerlerini ver, atlı arabalı eskerlerinden bize kömek et. Umuman aydan vakti bizim tarafımızda bol deyip onları bil bağlamak için Müsür Faraonunun yanına barıyarlar. Bu şertnama, bu onların ona bil bağlap ondan kömek soramağı Hudaýyň gaharını getiriyor. Çünkü Hudaý İsrail'in durmuşundaki ähli edilýän çözgütlerde yol görkezýän Hudaý İsrail halkının hemişe arkasında durup onların tarafını çalıp onları hemişe qorayan Hudaý näme üçin bir zatlar boldu? İsrail padişası Yezekiya gitti de Müsür'ün
Faraonundan kömek soramağa başladı. Demek ol diri olan Hudaydan kömek soraman gidip Faraondan kömek sorap başladı. Bu da Hudayın qaharını getirdi. Bu Hudayı qıynandırdı. Huday şeyle sözler bilen İsrail'i yazgarıya. Aslında İsrail padişaları bütün tarihte ünüs verseniz hemişe daş devrindeki beyleki padişalıklar bilen söveş alıp baranlarında hiç bir vaqtda öz gücü bilen, atların gücü bilen, arabaların gücü bilen, eskerlerin gücü bilen yeniş kazanmandı. Täsin yolları bilen, Hudaýyň kudrety bilen olar hemişe öz düşmanlarının üstünden yeniş kazanıp geldiler. Hudaý müňläp Siriýanyň eskerlerinin gözünü kör edip söweş wagtynda olary Israýlyň eline beren yerlerine okaýas. Köp yerlerde ol düşman padişalyklar Israýlyň üstüne bileleşip çozjak olup oturan düşmanyň koşunları biri-birine karşı çıkıp biri-birlerini öldürüp neticede İsraillerden yenilip olar İsrail'e boyun olan yerlerini görýäris. Davud peýgamberiň döwründe näçe gezek täsin yollar bilen Hudaý az olan İsrail askerlerine özlerinden bir näçe esse köp bolan düşmanyň koşunlarynyň üstünden yeňiş berdi. Davudyň özü kiçijik oglanjyk Hudaýyň kömegi bilen Filistinlilerin Goliat bilen özüne näçe ulu we hiç kimin het edip urşup bilmeýän, söweşip bilmeýän söweşçisi Goliaty bir daş bilen urup öldüren yerlerini görýäs. Umuman aýdan wagtymyzda kiçijik İsrail hiç haçanda öz gylyjynyň güýji bilen yeňiş kazanmandy. Hemişe Hudaýa bil baglan wagtynda, Hudaýdan maslahat soran wagtynda uruşa gitmelimi ýokmy? Olar birinji Hudaýyň ýanyna gelip ondan maslahat soraýardylar. Eger gitmeli bolan ýagdaýda da uruşda söweşde nähili söweşmelidigine de Hudaý olara öwredip geldi. Gitmelimi, gitmeli dälmi? Nireden, haýsy tarapdan barmaly, nähili söweşmeli? Hemişe düşman ýok yerden sesler eşidip üstüne korku awanyp yeňilýärdi. Israil halky yeňiş kazanýardy. Indi bu ýagdaýa geleliň. Bu bir täzelik däldi. Olaryň üstüne Asiriýa padşasy çozuk gelýär. Olar elbette güýçli. Olara öz kılıcı bilen, öz güýji bilen karşılık görkezip bilmejekdigini İsraillar bilýärdiler. Beýle ýagdaýda olar näme etmelidiler? Hemişe ýaly olar Hudaýyň öňüne gelip, Hudaýym bizi gora diýip oňa bil baglamalydylar. Hudaýam olara maslahat hem berdi. Seredin, maslahatynda hiç bir zat etme. Ümsüm qalan ýerinde hiç bir zat etme. Olar senin üstüne çozmazlar, men sizi qorarım diýär. Emma olar Hudaýyň sözüne kulak asmaýarlar da gidip ejizläp barýan Müsir faraonunyň ýanyna baryp ondan kömek sorap onun öňünde peselip biziň arkamyzy tut, bize arkada ol diýip ondan kömek soradylar. Bunu etmek bilen olar diri olan Hudaýy gaharlandırdılar ve Hudaýa bil baglaman Müsir padşasyna bil baglamagy çözdüler. Elbette bu Hudaýyň göz öňünde gaty ulu bir günädi. Şeýle diýär seredin, menden soraşman, ılalaşyk baglaşyp günä üstüne günä etdiler. Bu ılalaşygy olary diňe utanç we kıyınçılık getirer diýär. Hiç bir munyň size peýdasy bolmaz diýär. Yine de peýdasy bolmaýajakdygyny öňünden aýdýar ve olar bar özlerindeki bar olan gymmat baha altındır kümüşlerine, bütün bar olan baýlyklaryny düýäniň üstüne, eşeklerin üstüne yüklep, olary Asiriýa padşasynyň eline eltip berýärler. Sebäbi olar yeňilýär, olarda başka laçlary bolmaýar. Müsir padşasy da bulary gaty utançly ýagdaýda goýýar. Asiriýa olaryň üstüne çözük gelýär. Olar ine Müsir padşasy gelip biziň bilen bilelikde durup olara karşı söweşer diýip garaşýarlar. Emma
Faraon, Müsür padişası onları aldayar. Düşman olan üstüne çözüp gelen vaktinde Müsürlülerden hiçbir kömek gelmeye. Şey dip olar utanca galyalar. Seyredin nemeler deyip yazılan. 2. Padişalar kitabının 18. babının 21. ayetinde. Seyret ine. Sen dövük qamış kısmı Müsür'e bil bağlayarsın. Emma kim şol dövük qamışa hasa hükmünde söyенse, şonun eline batar. Müsür padişası Faraon hem özüne bil bağlayanların hemmesi üçün şeyledir. Bu nehili ağır sözler. Müsür padişası Faraon şol dövük qamış yalı. Hi bir ulu adam özüne dövük qamıştan bir hasa edip ona süyenip biler mi? Dövük qamıştan özüne hasa edip ona süyensen, ol senin özüne batar diye. Eline batar ya da böğreğine batar, karnına batar. Hiçbir dövük qamıştan adam özüne süyenmek için hasa ediner mi? Hasa edinsen onda katı bir tayaktan ya da bir süyenip olur yağlı bir zattan hasa edinsen ona süyenip olacak. Dövük qamıştan hi bir adam özüne hasa yasap ona süyenip biler mi diye. Siz de diye yeri göğü yaradan diri Huday size maslahat verip size yol görkezip geliye. Size näme etmelidigini aydiya. Düşmanı senin başından sovurup geçirecek deyip size peygamberliğin üstü bilen aydiya. Ümsüm nähili yaşayan olsanız şol yaşayışınıza kalın. Sizin üstünüze hiçbir düşman çözmez deyip Huday size duyduruş veriye. Ama siz gidip dövük qamıştan özünüze hasa yasadınız. Ol hasa da süyenmek istediniz. Bu süyenmek isteyen qamışınız da öz özünüze yaraladı. Müsür Faraonu da şeyledir. Ol sizi aldadı. Var gidiver, rahat bol. Olar üstüne çözsa biz sana kömek ederiz deyip İsrail padişasını aldap koyuverdi. Haçan da Asiryalılar onun üstüne çözan vaktinde Müsür padişası kömeğe gelmedi. Neticede olar yenilip yesir oldular ve yesir bolmak bilen olar bar olan bütün baylığını düyelerin üstüne yüklep, eşeklerin üstüne yüklep, yankı Asirya padişasına bergili oldular ve ähli baylıklarını onların elinden aldı. Bu nähili qıynançlı, nähili utançlı bir yağday. Yeremiya peygamberin kitabının 2. babının 36. ayetinde "Nüçün izli izine ediyersin sen dönüklük? Aşırda maskara bolşun dek maskara bolarsın sen Müsürde hem diye." Nähili maskara oldular. Bil bağlan adamları olara kömek etmek için gelmediler. Neticede olar maskara olup yesir düştüler ve yurdundaki bar olan baylıkları elinden gitti. Öz elleri bilen onu ertip vermeli oldular. Yine Hudaya bil bağlaman, Hudayın maslahatlarını kulak asman, Hudaydan näme edeyin deyip soraman, öz niyetlerine göre maslahatlar gözlep, dövük qamışa bil bağladılar, neticede de utanç içinde kaldılar. Mezmurda 72. ayette şeyle sözleri var. Nesihatların bilen bana yol görkeziyersin. Sonunda meni hormat bilen kabul edersin. Menin göklerde senden başka kimim var? Senin bilen yerde gökte yok mäteşligim. Tenim yüregim ıskından düşüye. Yöne Huday yürek kuvvatım, bakı nesibem. Doğrudan da senden uzaklaşanlar yok olup gider. Özüne bir vefalık edenleri sen yok edersin. Menin üçün olsa Hudaya yakınlaşmak yaxşıdır. Nesihatların bilen bana yol görkeziyersin. Sonunda meni hormat bilen kabul edersin. Yine bu ayetler gel bizim için yol görkezici olsun. Hiç kaçan yüreğimizde bu ayetleri, bu sözleri unutmalım. Nesihatların bilen bana yol görkezersin. Sonunda meni hormat bilen kabul edersin.
Seredin yankı İsrail padişası Hizkiya Hudaydan Hudayınkini değil de öz kulağına yakyan maslahatları aktardı. Ve neticede kellesine näme gelýän olsa gitti ve etti. Şol bağlaşan şertnaması Müsür padişası bilen sonunda olara utanç getirdi. Baylıklarını elinden aldılar. Asiriyanın eline kul oldular. Bütün ömür salgıt töläp oların el astında yaşadılar. Çünkü Faraonun maslahatı, öz kellesine gelen maslahat oları utanca getirdi. Yeňilişe sezebar etdi. Emma Hudaýyň nesihatları bilen seredin bu mezmurda aydylan sözlere. Nesihatlaryň bilen maňa yol görkezýärsiň. Hudaý öz nesihatları ve maslahatları bilen bizim her birimize yol görkezýär. Hudaýyň görkezýän yolları şeýle ajayipdir. Soňunda hemişe hormata getirýändir. Hormat bilen Hudaý bizi kabul edýändir. Çünkü Hudaýyň maslahatlarynyň soňu yeňişlidir. Olar hiç haçan yeňilmez ve utanca koymaz. Hemişe doğru maslahatın soňunda doğruluk, parahatlık ve yeňiş vardır. Ulu hormat vardır. Yanlış maslahatların soňu hemişe adamı utanca getirýändir. Rabbiň maslahaty ýagşydyr. Mezmur 32'de 8-11. ayatlar. Bütün yeryüzü Rab'den korksun. Dünyada yaşayanların bary ondan eýmensin. Çünkü ol aýtdy, aýdany boldu. Ol buyurdu, buyuranı hem berk durdu. Rab milletleriň maslahatyny hiç edýär. Halklaryň niyetlerini puja çıkarýar. Emma ebedidir Rab maslahaty, onun yürek pikirleri nesiller boyu. Nähili ajaýyp. Rabbiň maslahaty ebedidir. Rabbiň maslahaty hemişe aýdany yerine ýetýändir. Rabbiň maslahatyna hiç kim garşy çykyp bilýän däldir. Emma Rab bu dünýäniň milletleriň, padşalaryň yanlış maslahatlaryny ve pikirlerini puja çıkarýandyr. Olary öz mekirliginde tutýandyr. Hudaýyň maslahatlary nesiller boyu galyandır ve doğruluğa getirýändir. Bu ayatları okayınca şeyle bir begenýän. Çünkü Hudaýyň özü hiç bir adamın maslahatyna mäteşik çekýän däldir. Hudaý ähli zady öňünden görýändir, bilýändir. Biz adamlar Hudaýyň maslahatyna mäteşik çekýäris. İşaya peýgamberiň kitabında 40-njy babyň 13-14. ayatlary. Rabbiň ruhuna kim akıl yetirdi? Kim ona maslahat berip bildi? Akıl üçün ol kimden maslahat soradı? Adalat yolunu ona öğreden kim? Ona bilim berip payhas yolunu görkezen kim? Rabbe hiç kim hiç haçan maslahat berip bilmedi. Ol hiç kimin akıldarlığına ve maslahatına mäteşik çekmeye. Biz onun yaradanları, yeryüzündeki yaradılan adamlar, insanlar, hemişe onun maslahatına, onun doğruluğuna, onun yol görkezmegine mäteşik çekýäris. Yine de şeyli gowy ayatlar var. Bulary bilelikde siz bilen okap sözümü jemläýin. Hudaýyň baýlygy, danalygy ve bilimi ummasızdır. Onun hökümlerini kim düşündürüp biler? Onun yollarına kim akıl yetirip biler? Rabbe kim akıl yetirdi? Kim ona maslahat berip bildi? Hudaý bergili bolar ýaly kim ona bir zat berdi? Hiç kim, çünkü bütün barlyk Hudaýdan bolup ol arkaly ve onun üçindir. Ona baky, şan şöhrat olsun. Amin. Rimlere yazılan hatyň 11. babynyň 33-36. ayatlary. Kadırlı iyildeşler, sizin hem durmuşunuzda şeyle kıyınçılıklar bolyandır, bolar. Hemişe saylanmak çözgüdün önünde duran vaxtınızda ilki bilen her yere böküp, her kimden bir maslahat sorap, her bir adamdan men näme etmeli, näme çözmeli deyip sorap,
iň soňunda çıkınsız ýagdaýa galan wagtyňyzda gelip Hudaýyň öňüne doga etmege oturmaň. Ähli zady barlap gördüm. Indi hiç bir alaç kalmadı. Indi gel doga edeli diýmän. Bu gaty ýalňyş bir pikir. Köplenç adamlar şeýle diýe. Bar zadymı barlap gördüm. Gitmedik yerim, soramadık yerim. Kalkmadık kapıyım kalmadı. Indi gelin Hudaýa doga edeliňde ondan maslahat soraly diýmän. Köplenç siz Hudaýa doga etmege yetmän durup adamlardan gözleýän maslahatlaryňyzyň birine, kulagyňyza yakan bir maslahata eşidip ona göre çözgüt çözersiňiz we uly ýalňyşlyk edersiňiz. Şonuň üçin ähli zatdan ilki bilen gelinde Rabbim Hudaýym näme diýer diýip ondan maslahat sorajak bolun. Çünki ýalňyş manka, ýalňyş ýollara gitmänke ilki bilen gelip onuň bilen gepleşip ondan maslahat soraň. Rabbim Hudaýym, meniň ýagdaýyma sen näme diýersiň? Sen maňa näme maslahat berersiň diýip ondan soraň. Çünki ondan sorap onuň sözüne kulak asan wagtyňyzda dogry çözgüt çözersiňiz we ýalňyşlyga uçuramarsınız. Men durmuşda hakykatdanam köp görýän. Köp adamlardan maslahat sorap, halys ýadap, bu dünýäniň ýalňyşlygyny edenden soň, indi Hudaý näme diýerke, Hudaýyň sesini eşitsem, onuň erkini bilsem diýen adamlar meniň ýanyma köp gelýär. Amma käbir ýagdaýlarda giç olan halatlary bolýar. Ýalňyş maslahatçylar durmuşuňyzy şeýle zaýalaýar welin, ýalňyş çözgütlere getirýär. Ondan soň diýip ağlap başlan wagtyňyzda, ertir ýerden turup Hudaýy agtaryp başlanyňyzda, ondan soň maslahat sorap başlaýarsyňyz. Emma ilki bilen bugüne düşmänke, ýalňyş ýola girmänke, Hudaýyň sözüni bir, onuň maslahatlaryny bir diňleseňizdi, onda bu betbagçylyk sizin başyňyzdan sowulup geçerdi. Kadırlı ildeşler, Hudaý bizim her birimize akıldarlık versin. Şol bir hatardan maňa da. Dogry ýoldan ýöremek üçin hemişe Hudaýyň pikirini, onuň erkini diňläliň. Çünki şol döwürlerde Israil halkyny nähili Hudaý gawanan bolsa, näme üçin Müsire Faraonyň ýanyna maslahat soramaga giden wagtynda Hudaýyň gahary geldi. Çünki Hudaý otaya gitmänke men bilen maslahatlaşmaly diýip olardan garaşdy. Emma olar Hudaýyň garaşanyny etmedi de Müsire gittiler. Müsirde ejir çektiler, ýalňyş wagdalaryna ynandylar. Duşman üstüne çozan wagty Müsirden hiç bir kömek gelmedi. Hudaý hem olaryň betbagçylygyna güldi. Hudaýy agtardylar da başyna betbagçylyk gelenden soň Hudaýym indi biz näme edeli diýip başladylar. Biz hem olara meňzemäli. İlki bilen her bir ýagdaýda ýalňyz yekelikde kapını yapın da dize çöküp Hudaýyň öňüne geliň. Hudaýym men näme edeýin diýip ondan maslahat soraň. Onuň maslahaty ebedidir. Onuň maslahaty bakydyr. Onuň maslahaty şeýle goýudur welin. Ol soňunda yerine yetirseňiz, onuň maslahatlaryna kulak assaňyz, sizi hormata getirecek maslahatlar bolar. Sizin çözgüdüňiziň üstünden siz hökman hormata ve şatlyga ve Hudaýyň parahatlygyna eýe bolarsyňyz. Goý Hudaý size bunu etmege akyldarlyk versin. Amin.